Aşgabatyň häkimetleri 6 ay ara kesmeden soň garaşsyzlyk bayramynyň öňü sirasy döwlet dukanlarynda subsidiýelenen uny satyba çykaryp azyk bolçulugyny döretmäge synynşýar. Şol bir wagtda Aşgabatlylar çäkli möçberde satylýan bu unyň kepeklidigini we ondan heňiň ýysynyň gelýändigini aýdýarlar. Adatlyk radiosynyň bu barada paýtagtdan maglumat berýän habarçysy unyň mundan 3 gün ozal satylyp başlanandygyny belleýär. Ýöne un çäkli möçberde satyba çykarylýandygy sebäpli onu çem gelen wagty satyn alyp bolmaýar. 10 günüň dowamında bir gezek satyba çykarylýar we 15-20 minutyň dowamında destine satylyp gutarýar. 3 günden bäri ýygyderli dukana gatnap, ahyry 1 kilogram uny 1 manatdan satyn almak müýesser etdi. Bir ele 1 kilogramdan köp berilenok diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy 23 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Subsidiýelenen un Magtumuly, Kemine, Baýmurat Garryýew we Hojow Anna Durdiýew köçeleriniň uğrunda yerleşýän 14-nji, 32-nji, 42-nji we 9-njy dukanlarda tas 6 aýdan soňra ilkinji gezek satyba çykaryldy. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Aşgabatlylar unyň duýdansyz satylyp başlanmagyny türkmen häkimetleriniň garaşsyzlygynyň öň ýanynda azyk bolçulugyny döretmek tagallalary diýip düşündirýärler. Bellesek Türkmenistan şu aýyň 25-ne Halk Maslahatynyň nowatdaky mejlisini geçirmäge we 27-sine özüniň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyny bellemäge taýýarlanýar. Bu aralykda habarçymyz dukan satyjylarynyň subsidiýelenen unyň ýokary hillidigini öňe sürýändigini, ýöne ondan heňiň ýysynyň gelýändigini hem habar berýär. Üstesine de 1 kilogram uny eläninde onuň takminan 50 gramy kepek çykýar. Bazarlarda daşar ýurtlardan import edilen unyň bahasy 30 esse gymmatdygy sebäpli ykdysady kynçylyklaryň arasynda güzeran eklenji barha yaramazlaşýan adamlar peshilli, heňlän, kepekli, gara ýöne arzan uny garaşly bolýarlar. Şol sebäpli bu unyň hyrydary kän diýip Aşgabatly ýaşaýjy belledi. Maglumat üçin aýtsak, şäheriň bazarlarynda daşar ýurtlardan import edilen unyň 1 kilogramy 25-31 manat aralygynda bahalanýar. Bu resmi kursda 7-9 dollara barabardyr. Bu aralykda habarçymyz döwlet dukanlarynda çöregiň ýerden sagat 5-de satyba çykarylýandygyny, ýöne onuň 30-35 minutyň dowamında satylyp gutarýandygyny hem habar berdi. Her bir adam bir sapar bir çörek satyn alyp bilýär diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Bellesek Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda azyň çäkli görnüşlerinden we sanyndan ibaret towuk buğdy, ösümlik ýagy, şeker, un we ýumurta ýaly iýmit paýyna girýän önümler subsidiýelenen bahadan satylýar. Ýöne soňky ýyllarda ýurtda ykdysady kynçylyklaryň hasta ýitileşmeginiň arasynda bu önümleriň kadaly üçünçligi bilen bagly bökdünçlükler saklanyp galýar. Türkmen häkimetleri ykdysadyýetiň ösýändigini ýylyň ýylyna tekrarlap, ykdysady kynçylyklary, azyk ýetmezçiligini, bazarlardaky gymmatçylygy boyun almaýarlar. Ýöne Türkmen hökümeti indi ençeme ýyl bäri ýurtda bellenilýän uly bayramçylyklaryň öňü sirasynda gyt azyk önümlerini çäkli möçberde satyba çykarmak esasynda azyk bolçulugyny döretmäge synynşýar. Ýöne adatça bu bolçuluk bayramçylygyň ýyzy süre ýitirim bolýar. Soňky hepdelerde Aşgabatyň häkimetleri garaşsyzlyk gününiň öň ýanynda ýydegsizlikden guran agaçlary çapmak, öý haýwanlaryny tutmak we ahyl vilayetinde hasaba alynan belgili ulaglaryň hereketini çäklendirmek işlerini hem güýçlendirdiler.